Salam yani hormatly adamlar, garaşdan baýgy beterip ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen taýdyrýan watan habarlar gepleşigimizi başlaýas. Şogun Türkmenistanyň prezidenti Gurban Ulberdi öz ýurdunyň hökümet wakiletine ýol başçylyk edip Türkmenistana gelen Gazagstan Respublikasynyň primier ministrynyň birinji ornasary Ramaz Kliary etdi. Qazaqstan Respublikasynyň Premier ministrynyň birinji orunbatary wagty tapyp geldiğinden üçin hoşalyk bildirip, emde Qazaqstan bilen Türkmenistan bilen gatnaşyklary güýçlendirmek üçin berilen ähmiýeti aýratyn belläp, hormatly Prezidentime Qazaqstan Respublikasynyň Prezidenti Qasym-Jomart Tokaýewiň mehirli salamyny we ingiw ardylary beýan etdi. Hormatly Prezidentime Qazaqstanly kardeşime mehirli salamlaýdyp, Qazaqstanyň Türkmenistan üçin möhüm wagtyň hyýalynyň üçin hyzmatdaş bolanlygy emde şeýle bolmagyny galyanyny iki urdun arasına katnaşıklar bolsa uzak mühletleyin uyudarı bek fitlilik etasında yolu koyluya. Dövlet taşlarımada geçen illerin duvamına yolu koyluan dövletari katnaşıklarına ulu qadır koyyat. Hem de oların iki taraplarını köp taraplarını etasında öz sürmekini ulu ehmet beriyya sip bellemek bilen. Iki gongşi urdun arasindaki neticili katnaşıklarına mundun meylakta iyilikdarlı ötsirilcik dina anam Türkmen qada qatnaşıklarının yağdayını kemde geljegini ara arıp masalatlaşmanın barşını prezidenti Qasım Jomart Tokayevin geçen il Aşgabatda bolan döwlet safarının hemde Merkezi Aziyanın döwlet 3-nji konsultativ döwüşüniň çäklerini, iki döwletiň liderleriniň döwüşüniň gadamdan alaşyklaryň ýerine getirilýän meselelerini, ulag logistika ulgamy, energetika, uwa bagajlygy, tenagat kooperasiýa wajyp ugurlarda hyzmatdaşy giňeltmegiň mümkinçiliklerini garaldy. Döwlet ara dialogynyň täze gurlaryny kepitmek bilen baglykda ykdysady, almy täze köwe medeni hyzmatlar boýunça hökümet ara türkmen gazak toparynyň işiniň ähmeti belenli. Töwkütdäşiň başyna milli liderimiz hem demi Ihman Töwda ykdysady gonda hyzmatdaşyň 2020-nji ýyl bilen degeşdirilende geçen ýyl iki urdyň arasyna garyt dolan şoňyň ikisi artanyny, şonda ony munyň meýläkdigi üçin ägirt turmyň künçüklärini bardygyny Tökötdeşleri sewda aqsadyk atnaşyklary güýüşendirmek üçin ýökümdigine çekip, bar bilen mümkinçilikleri durmuşa geçirmegin, ýöderi harit dolan şonuň müýçürlerini artdırmagyň, maýy goýum işçiligini hewetlendirmegin, Türkmenistanyň hem-de Gazakstanyň işçi gurullar toparlarynyň arasyndaky ýakyn hyzmatdaşlygy işçiligini artdırmegin zerurdygyny Şonu ýalda paragatçylygy, hyzmatdaşlyk hemde durnukly çyp oturandyrmagyň binyatlyň ýetäsi hökümini, medeni insan perurlygyndaky döwletleri gatnaşyklaryny giňeltmäge ýöwdary gyzyklaryny bildirilýänligi bellendi. Hormatly prezidentimiz iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmek bilen biz halklarymyzyň gadymdan gelýän dogonlyk hemde birik birege hormat goýmak Döwletlerimizin paragatçylyk töýjürlik we insanperwerlik täýplerine agrarlyk gürlüklerini ýerýänligini bellädi. Munu öýde hyzmatdaşyk ösdürmek üçin dünýä hem de sewit ösüşiniň möhüm meselelerini düşünmekde düýpli binýat bolup durýar. Bu meselelerde biziň ýurtlarymyzdan garaýşlar ýakynlar hem de meňdeşler Duşun ahrına hormat prezidenti bilen Qazaqstan Respublikasynyň primer ministriniň birinji ornatary iki dogonly halklaryň beýkwetlerini mundan meýlekde üstünlikli ösürjekdigine anam bildirdiler. Duşuktan soň şeýle Biz Qazaqstan Respublikasynyň hökümet wekilleri bilen dogunlyk Türkmenistana geldik. Meni Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen bolan bugünkü duşuşmy da ýüreň şahatlaryň. Biziň hormatly prezident bilen ýeňişleýin hem de ýüreň netijeli sepetdeşmeli bolýar. Meni Türkmenistanyň hormatly prezidentine Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Qasym Jomart Tokayewiň iýeren dogunlyk salamyny hem de mehirli arzuwlaryny getirdim. Biziň döwletlerimiziň prezidentleri geçen ýyl Türkmenistana 2 gezek duşdylar. Şol duşuklaryň başynda ýöderi hyzmatdaşlygy geljekde hasy ösürmek bilen bagly wajyp meseleler ara aldyk maslahatdaşly hem de bir näçe ilalyşlar <laughs> gadanly. Olary iş ýüzünde durumça geçirmek bolsa, biziň ýurtlarymyzyň hökümetlerini täwşirli. Bizi ýöngde uly işler garaşýa. <laughs> biziň bilelikdäki işlerimiziň netijeleri Türkmenistan bilen dogonlyk gatnaşyklarymyzy munun meýlekde pogtorandyrmaga ýardym eder. bizim halklarımızı güypasarlık, dost doğunluk katnaşıkları, hoşniyetli qonşçuluk, iqtisadiyyatı ötsürmek, iki taraplıq xidmatlaşıq ötsürmek bilen bağlı meseleler barışdırıya. Meni geljekde de bu ýurda uly sünnüklärin gazanyljakdygyny ananyan. Bizim neft gaz toplumyny, no, ulug we logistika, uly wagajlygy, tenagat koperatsiýasy ulgamlaryny no, xidmatlaşyk edýär. Bizi esasy sowda dolanşygymyzy ötsürmelidir. Biz onu 2020-nji ýylyň deňeşdirilende 2021-nji ýylyň jemleri boýunça 2 hissä ýokarlandyrdyk. Yene bu urda urunmayan egir turu mümkinçiliklerimiz bar. Muny bizin türkmen dostlarymyz da täsdiqleýärler. Biz bu urda ýene de işler dowam eder. Sag boluň. Endi bolsa türkmenlärin milli gelişiniň halk maslahatynyň karary bilen Türkmenistany 2022 2050-nji durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň esasy ugrularyny tassyklamak hakyny täze taryhy döwürde uly özgörüşlikleri başdan geçirýän garaşdyr. Himişelik bitirip watanymyz ösüşüň täze belentliklerine galýa. Söýgüli watanymyzy gurşa bilen gowunurjy özgörtmeleri ruhlunyň on bütün dünýädäki barha artýan awrayny we şöhratyny töýsürökden buysonyan türkmen sanlar ýurdumyzy ýglan edilen halkyň arka dağlı zamanasy bütün kalpları bilen gıdgın karşıladılar. Olur cemiyetin durmuşunu özgörtmek, onun rövüşünü geleceği üçün ıhlasır, coşun ve zekme çekkeler. Türkmen halkının kadimi dövürlerden veri, ıkrar edilen yürülgülüri, milli ılalışıgı, puğto dövülütlüğü özünü cemlep, demokratik ötüşün ayratiyyini yurdumuzun tarihini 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 iqtisadi we durmuş özüşünün möhüm şertidir. Döwletimiz milli iqtisadiýetimiziň durnukly özüşi bazar gatnaşyklaryna geçmek, hususan iqtisadiýetiň döwlete dahylsyz pudugyny ösdürmek üçin ähli ferişdeleri, mümkinçilikleri peýdalanmagy möhüm wüzipe kökmünni öňe sürýär. Halkara we sewtary ähmetli maýy goýma taslamalaryna giň möçürli özgörtmeliň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen işler ýetgiderli dowam edýär. Ýurdumyň iqtisadiýetini siýasatda, ilim, bilim, sanlygy medeniyet ulgumlarını ovu hocalugunu hemen beyleki pudoklarını qadanilyan üstünlükler xalqımızın yaşayış durmuş derecesinin edigderli yukurlun moğunu onuylu teyitirini yetirge o gelcege anamni xasam putolunurge. Turkmasanın qarıştılığının 30 yılının doamını üstünlükle amalaşırlan giyin gerimli maqsatnamalar durmuş iqtisadi, cemiyetçilik siyasi özgürtmelar diyarımızın himmi tarapayn salışkli özgürtmelar diyarımızın himmi tarapayn salışkli özgürtmelar diyarımızın himmi tarapayn Ömürmedi dünyanın ösün devletlerinin birini övürmek boyunça öng doğuyunu üzeplermedi ösünlükle durmuşa geçirmek mehran halkımızın yaşayış durmuş derecesini hasım yuqurlandırmak maksadı bilen Türkmenistanın milli gençliğin halk maslahatının we meclisinin ağdalarının kimim halkımızın wekillerinin qatnaşmagyna geçirilen ara alıp maslahatlaşmalarning netijesini milli gençliğin halk maslahatı Birinji Türkmenstany 2020-2050-nji ýyllarda ösdürmegi, uzak geljegi gönükdirlen ýetkaýy ugurlaryny we geljek 30 ýyla amala aşyrmagy göz öňünde tutulýan maksatnamalyň işleri täzelemekli. Ikinci, xalqın arqa dağlı zamanatını durmuşa geçirliyən Türkmen sani 2022-2052-ci yıllarda östürmən uzoq gelcəgə qoynukdurlun esası uğurlarını və beyik özgördmələri nazarlayan tarixi başlanışları yordumuzun siyasi, durmuş ıqsadı və medeni taydan durnuklu özüşünü öpçün etmək uğuruna alınıb barliyyən gəni məçörlü işləri vaqd etməqə və ilata düşündürməqə və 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 çağyrışlary ýaýwanglandyrmagy Türkmenistanyň döwlet edaralaryna, jemgyýetçilik birleşikleri ýa-da köpçülikleriň habar beriş tertiplerine tapşyrmaly. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanu Guly Berdimuhammedow

Melilis Rimiz Gurwan Berdi Muhammedov Turkmenistan'ın prezidenti Wedipetna Saylanilmagning shali senesi bilen devlet we jemgyshlik ishgarlary, kerxanalaryn kimim gurum bolan yolbashlar qutlayalar. Xatlarda we telegrammalarda devlet bashtirmadyn yolbashligini qarishda de betirip Turkmenistan'ni durmushimizin ekli ogurlarini belin sepkitlere yetilganligi, yordimizi yomunun vilagim ösürmegi, derejesini oň awrayna artırmagy, xalqymyzyn ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmagy gönükdirilen 23

Ýetirdiň öňüt arzuwlaryny ýollady. Hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornawasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurahmanow, Gılyjew, Mehmedow, Meredow, Urazgelliw, Purçekow, Toyliw, şeýlede ministrler kabinetiniň ýany naqy ulag agentliginiň baş direktory Şaqyýew Mehirli gutluglaryny iýerdiler. Döwlet başlygymyz Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanyň jogap işgärleri tüýsürekden gutluglaryny ýolladylar. Melelizmiz ýaşany we bilen yurdumyň ýaşajylarynyň adynyň Ahyl welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqyn welaýatynyň häkimi Ataxalyw, Daşgöz welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewa welaýatynyň häkimi Amangelyw, Maru welaýatynyň häkimi Agnaverdiw, Aşgaba şäheriniň häkimi Gannymyw mähirli we Hormatly prezidentimiz Gurbanowly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hyr hukuk goraj edaralarynyň ýolbaşlary gutlaw hatlaryny iwerdiler. Döwlet başdanymyzy saýlawlary we salat açyklary geçirmek wara daqy merkezi başlygy Демократик партияныň başlygy, Sinaagçylar we telekeçiler partisiasynyň merkezde geňeşiniň başlygy, Agrar partisianyň merkezde geňeşiniň başlygy, Kardeşler arcalaşýlarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşişiniň merkezde geňeşiniň başlygy, Mahtumulatynaqa ýaşlar gurulmasynyň merkezde geňeşiniň başlygy, Dünya türkmenläriniň insan perwer birleşişiniň prezidentiniň ornuna Gurbanuly Berdimuhammedow adynaqa howanarlyga meýetç çağılary, himayat bermek üçin, hayyr sahabi gatnatynyň ýerine terjime direktory, gatnatynyň

Şugun Milli Gençin Halk Maslahatynyň 11-nji fevralda hormatly prezidentimiz Gurbany Guly Berdi Muhammedow we başlyklyk etmegine geçirilen Nuwatdan daşar mejlisiniň taryhy çözgütlerini we öňdäki oýlan we diýipleň ýerine ýetirilmegine başlanan maslahatlaryň geçirilmegine badalga berildi. Halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgasy diýen at bilen geçirilmegi meýilleşdirilen şeýle maslahat Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň mejlisleri geçirildi. Masata Milli Gengesin Halk Masata'nın meclisinin ng gün tertiyyuna girdilen meseleler boyunca bir kraçmaları oldu ve Hormatlı Prezidentimizin şol meclisi eden tarih çıkışına yungu sorulan başlangıçlara hem 2020 2022. 2050. illerde yurdumuzi durmuş iktisata eden üstürmün maksatnamasına ve onunla kesitlenen vizipeleri yerine etirmen mühüm uğurlarına Çıkış edenlerin belli işleri yali bugün Türkmen sahana şan şöhratli atavavalarımızdan miras kalan ademi milli deyab desturlar münasip doba ettirliye. Hormatlar qadamadan baştan noğuna yurdumuzda yayvananırlan demokratik özgörtmelere hil taydan teyada itirg verli. Arkada prezidentimizden başına başlayan onguyn fiyatı istrategiasinin iler tutulayan meseleleri bu strategianın dövlet adam üçünür diyen başçıqarına öz beyanı tapya. Masalatda xalq masalatynyň meýjetiniň türkmen döwletiniň täze taryhyny näki, oň demokratik binyatlaryň puhtalandyrylmagyny näki aýratyn ähmetini otalib, kabul edilen çözgütleriň watanymyzyň mundan meýlekde rowaşlanmagy, oň täze taryh ýa-da gullap etmegi, halkymyzyň bagtyýarlygy hem-de awadançylyk üçin bir binyat boljakdygy belinilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň halkyň arkadaky zamanasy da ýerine geçirilen mejlisinde garaşdyr kemişeli bir taraf diýanymyň geljek 30 ýylyň içinde ýurdumyň depkini ösüşini üpjine çek işlere hemde ýetim sepgetlerine munasyp baha berilenligi belirlenli. Şunun bilen baglykda ýurdumyň taryhy ösüşini täze taýdan kökmünni oň berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç diýilip atlandyrylmagynyň maqsada laýyklygy bar. Arkada bize prezident bolunu ver, on meş biz arkadağını zamana da yaşadık. Sonu ayratin cemlep, sonu bellep, sülü halkın arkadağını zamana da bellenli. Görüyanım nehil yokor derecelere yetirli. Bakırman arkadağımız her bir işte yaşlara bu sonlu. Yaşlar bizim gelecekimiz diye. Yani yaşlar bizim şu günümüzden diye vaittin. Yaşlar bizim şu günümüz hem de gelecekimiz. Ana bir o onun mi önmüyor. Owa, şoň üçin ýaşlar <laughs> biziň geljekki miwamyz. Gahrman arkadaýymyz ýürüýse ýaşlara giýin ýol açdy. Gahrman arkadaýymyz bir diňe türkmen halky bilen näl töwere bilen bile ösýä. Dünýä bilen bile ösýä. Halifa şäherlik ýoly türkmençiligiň gadymy ýemden wer dowam edýär. Näde dug tarsen edim Şu owa bahary Fatfur notunda notu yönü du tardı o notuların hisabem yetena. Şeyler sağlarsa mukamlar salnıya. O dirjorli simfoniyalar ya alfalar salnıya. O da nemeden salnıya? O partativden der, notodan der. Ağ düşüncesi bilen yüreği bilen öz eşten zahidi bilen yat keşliği bilen salnıya. Yine Türk menin ağının düşüncesinin şu tayda da yokurduğunu örkü şoňa hormat goýup görýäňin mi? O UNESCO-nyň maddi däl mirasynyň şoň sanawyna salmaklyk. Şonu ilmizama biziň kidigini suwdetjek ýürite o guwana malny. Şu wagtlar döredip beren o gahrman arkadaşymyň zany sag bolsun, ömri uzak bolsun, iýli ýurt bähbetli, adamlar tutyan tutýan tutumly işler dama rowaşdyra beslenin. Edil dik özüni turkmanistonning milliy kengasinin xalq matla'atining yesiriai oada mening qatnashmog'im men uchun sel l shu me matlaaht rqada yoshulari yoshu enеlari hamda shu bilan birlikda Yaşlara da hormat koyuyor. Yaşları, çağaları, edil çağa yali, şonu füge, o veriye. Biz şon adam aydın göz getirdik. Biz ümüm göz getiriyiz onu. Allah can yaşını uzak ettin. Biz üçün dören adam. Bizim anırımızda köpü dağ yali bulup dur, Bir şomçu ilə bir ağ ağuda faraqət ağuda bilinçlikdə yaşaya. Yenə bir beləcəmadım şeylə litəş tayda oturulğun qoytdımdan yaşlılar ş bir yaşlı mara da bir quğda laırdı. Yaşlılar ş ümid oqamanlı idi. Şliydi dünya man himətləbli nə ilimli bilimli quvətli

şolar yurdu östürmelim, kuvatlanırmalım, yerkitmelim, dini yaşlar bolup duruyor. Hormatlı arka dağımızın şeyli umut durmuşu birenli uçuyun, köp tağ bol tınay diyen bilip Şeýlede çykyşlarda döwlet başdawamynyň Süýül Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilende 30 ýyl dowul ýany bilen baglanykda esasy kanunmyň mazmunyny onda beýan edilen kaidalar hemde ýörelgeleri, adam hukuklary we adatlyklaryny gorama goýunça amala asylan anyk işleri düşündirmek hemde giňden wagt etmek bagatda toplumynyň geçirmeli we arada aýdan söldüniň ähmiýeti belinelidir. Şöhretli Döwlet Baştawýynyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty bilen meýilletiniň dürli ýurtlarynyň parlamentleri bilen gatnaşyklary pugtulanmaga garamazdan öz kärime köýänçe işleri dowam etmelidirlikleri halkara guramalary, şol sanda Birleşen Milletler Goralamasynyň düzümine girýän guramalar bilen hyzmatdaşlyk hasa berkidilmeli, wara da hem ähmiýeti Hormatly prezidentimiziň Milli Gengesiň halk maslahatynyň agdalarynyň we meclisiň deputatlarynyň öňünde siýasy partiýalar hemde jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ýurdumyň garaşsyzlyk ýyllaryna gadanan üstünlüklerini wagt etmek boýunça alp baryan işlerini dowam etmelikleri, ukiýçilikli häkimetiň Yerli edaralaryna we öz-özüni öd dorunduruş edaralaryna kanunçylygy öwretmek boýunça guramalyk we usuliýet kömegini bermelikler barada söz berilen döwlet üstünlüginiň demokratik ýörelgelerini pogtolandyrmak ugruny öňde

şu wagtda ýaşyl netilleriň bu başlangyjy dol gollu ýa-ni gynyqtaly. Şol başlangyjda bolsa döwürleriň aýrylmaz ara baglanyşygyny hemde netilleriň dowamatlylygyny alamatlandyran halykpaçylyk ýöregörleriniň asly däpleri öz beýany tapýan ýa-ni Şugun Türkmenistan Daşary işler ministerliginiň milli genişligi halk maslahatynyň nowatdan Daşary mejlisiniň çäklerine gadalan taryhy çözgütlere başlanan briefing geçirildi. Briefingde Türkmenistanyň Daşary işler ministeriniň ýol başlary we wekilleri, şeýlede ýurdumyzy akkreditirlenen diplomatik edaralaryň kimim halkara gurum bolan wekilhanalarynyň ýol gatnaşdylar. edilen çykyşlaryň barşyny Yurdumuzda geçirilen derwai siyasi wakalaryň döwletiň hemde jemgyýetiň içerki ötüşi nukdaý nazarından edil şonuň ýaly Türkmenistanyň halkary işleriniň ileridilmeginde de aýratyn ähmiýeti ýetdir diýip belläp geçdiler. Şunlukda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň biziň döwletimiziň hususan da bir taraply paragatçylyk söýjüli, hoşnutlyk goňşuluk we öwlary bäxwitlik hyzmatdaşlyk ýaly esas goýjy ýörelerini aýyklykda durmuşa geçirilendigini Yurdumuzda halkara rahmetli ençeme çäherleriň ýokur derejede geçirilendigi we olaryň aýratly rahmeti eýe bolundygy bellenip geçirildi. 11-nji fevralda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň we watandaşlar mejlisiniň barşyny taryhy rahmeti eýe bolunç kabul edildi. Olaryň kabul edilmegini türkmen halky iýişen gatnaşdy. Bir karar döwletiniň täze ýaýmynyň galkynsy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegini milli maksatnamasynyň tasdiklenmegi hakynda karar kabul edildi. Bilinç ýaly milli liderimiz ykdysadyň durnukly ötüşi üçin ähli terişdeleriň ulanmagyny, netijeli döwlet ýatatynyň durmuşa geçirilmeginiň derwaýy urularynyň gatarynda ketgitledi. Şeýle hem çykşa edenler Türkmenistanyň prezidentiniň döwletimiziň daşary ýatat ugrunyň we Türkmenistanyň halkary ýygnaşygyndaky ýokary awrayny aýratyn Ähmet Berlin diýip bellep geçdiler. Maslahatda döwlet başdanmydyň Bidin daşaryýet syýasatymyz bi tarap döwlet hökümetinde Türkmenistan konstitusiýasyny, ýemileşlik bi taraplylyk hakynda kanunçylyk bilen daşaryýet syýasatynyň konsepsiýasyny, şeýle hem beýle hukuky kanunçylyk namalaryny eýetläniýär. Biýet syýasat bolso, bütün adamdadyň dünýäsini gatnaşyklary kämilleştirmäge çağıryjy nutquly syýasatdyr. Bi taraplyk bidin syýasy doktrina namalary, bidin hukukly we ýöredary hormatlamak ýetmezçiligini ähli daşary ýurt hökumatdaşlarymyz bilen Oňyň halkara gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürüş diýen sözleri mysal getirildi. Döwlet başlanmyz öz çykyşynda keskitlenen meýilnamalaryň we kabul edilýän maksatnamalaryň durmuşa ýetirilmegine biziň ýaşlarymyz da uly umyt bilen riýasyp belledi. Briefingiň ahyrynda Türkmenistanyň konstitusion kadalaryndan we daşa syýasat ugrunyň konsepsiýasyndan gelip çykýan esasy wadypelerini eýerme barkaly garaşly bir tarap Türkmenistanyň halkara hukugynyň ýörelgesini esaslanýan durnukly adalatly, demokratiki, dünya düzgününiň guralmagyny, no, işiň ýardam etmegini dowam eder. Ýer ýüzünde paragatçylyk we hopdolyň gutulandyrylmagy üçin derur bolan ähli şäherleri durmuşa geçirer diýip bellediler we mehriban arkadaşlarymyza hoş halyklaryny beýan etdiler. Şeýlede daşary işler ministrliginiň guralmagyny, no, halk maslahaty, demokratiýanyň milli nutgaty diýen ad bilen geçirilmegi meýilleşdirilýän şäherleriň çäklerini maslahat geçirilýär. Onlar çıxsa denler Milli Gengesin halk maslahatının 11. fevralda hormatlı prezidentimizin başlıqlıq etmeğine geçirilen Novotdan Nasar Mezlisinde Milli Liderimizin edin tarih çıxışının ve onlar kavul edilen çözgütlerin Etatanna 2022-2050-nji ýyllarda ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmek maksatnamasynyň ähmiýetini aýratyn bellediler. Bu wagtda çykyş edenler ýurdumyzy geljek 30 ýylly ösdürmek täze maksatnamasynyň halkymyzyň nurly ertirlerini öwrenip jemläp, döwletimiziň guwwatyny hatda artdyrjakdygyny, her bir maşgalanyň durmuş gowrawlygyny ýokurlandyrjakdygyny Maslawat Döwlet Mashtonynyň ýugurdymynyň daşary teatrýynyň ýörelgelerini durmuşda geçirmek bilen bagly öňde oýunodypöleriniň üstünnä giňişleýin durup geçdiler. Şogun sağlyk goraşy we derman senatynyň ministrligine hem hem aşga şeker häkimliginde hoşgallyk maslahatlar geçirildi. Ol hormatly prezidentimiziň başlyklyk etmeginde 2022-nji ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen Türkmenistanyň milli gençliginiň halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini milli literaturanyň taryhy çykyşyna hem oň dowamyna sağlyk we derman ulgamyny köp ýyllar bäri çekip gelýän Halifa Luqmana hormatly diýen Hoşarlık matlagatlarına 11-nji fevralda geçirilen umumy milli forumyň ähmiýeti e barada giňişleýän durluk geçirildi. Hemde türkmen halkynyň gadymy köklerinden gözäşal gaýdyan asly ýörelgeleriniň biridigi. Hem hem şu so ýörelgeleriň esasy mazmunynyň ilgin mähwitli wajyp metelleriniň matlagatlaşylyp, agdybirlikde çödmekde jemlenýändigi bellendi. Çıqışlarda dövlət başlanmadan xalq mətləqədinin meclidinin nəki tarixi çıqışına qarəsliləqmədən gəng mümkünçülüklərinin xalqın bağdiyar, esirətli yaşayışını, ətən durmuşun üpçün etmə qönüqdürləyən əqvarada nıqtalıq Naqtalishi hali hederi tsinni qawul edilen giyin arimli duvrit maqsat namalarinin xatarini, sağlik duvrit maqsat namatinin utsilnukli amalasirilmanin yordimidin ekli kunjoklorini qadagalangli isilari teda badalga vermak bilen, xalqin yasey shertilarinin xasa yokorlan durilmogini, sol saanini sağliginin berkidilmagini upsin edeni gaidilini. Sağlyg ulgamyndan alныp arlayan işlän netijetinde paytaghtymda we yordymymdyň ähli günjöklerini dürli xastahanalary, saglyg ulary, saglyg gorag we çykdysh merkezleri, şpahanalar guraldy. Udallan işläp gelýänliň durqudy adyllygy. Bu gurda kişiler wala dowam etdi. Şuň bilen baglyklap, ýa-kyňda hormatly Prezidentimiziň paytaghtymyzda Nowata epidemiologiýa merkezi we halqa pediatriýa merkezi gurnamaq barada gmyselleri öwrünmegi tawşyranyňda aýratyn üns hormatly baradaky uly we her tarapla aladatnyň Biz şoň üçin milli liderimizde hoşallyk bildirýär diýilip çykyşlarda aýratyn nagtarly. Şeýlege hem çykyş edenler halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň 11-nji fevralynyň garaşdyr. Baqy bir tarap Türkmenistanyň iňtiýadi taryhynyň ýyl ýadygatyna şanly teni hökmünde altyn harplar bilen ýadalanygyny Şun bilen bağlılıkda Türkmenistanın Milli Gengişinin halk matlağıdının meclisinde kabul edilen bir karar devletin tiyade iyamının kalkınşi Türkmenistan 2022-2052. yıllarda durmuş iktisatı aydan üstürmen milli maksatnamatına ayratin ün şekilli. Belenşi ali ol geljek 30 yılın toplumlayın stratejik vazifelerini hem de maqsatlarını durmuşa geçirmen uğurlarını kesgitlemek bilen halkımın şün mundan meylakda xas amatlı yaşayış şartlarının döredilmegine bağdalğa berer. Çıxış edenler halk matlağıdının 11-nji fevralda bolan tarih mejlisinde hormatly prezidentimiziň sağlyk ulgamynyň işgäri Halipa Luqman. Türkmenistanyň döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň stomatologiýa okuw ýönümçilik merkeziniň çağalar bölüminiň stomatolog terapewt Lukmany Gurbannazar Ataýew hormatly ýyl Daşul Thiyan adı da xanlığı buyutan sülən nıqtadılar. Kimdə onu münasib olan bu dövlətli dərəcəti xormatı vilən tüy thirəkdən qutladılar. Mün ədəyi xalipa diş lukmanının vatanbıdan ıqtadadı quvatını puqtalandırmaqda, ıqtadiyyətin əkli ulqomlarını üstürmək bəncə dövlət maqsatına amalarını yaşları milli dəyət yəsurları layıqlıqda təri eləməkdə yaşılı ulu xidmətlərinin iqrar ediliyənləqinin alamatıdır. Matlamadın akhirna oğun qatnaşçılar Mekhriban Arqadağımıdın adına yüllenme qabul ettiler. Men atay kurbanlar Türkmenistanın hormatlı iyi yaşulsi. adamlar men üçin bir yaqtan çıkmazak bu Mekrivan arkadağımız bana Türk Metna'nın Milli Genesi'nin Halk Masakadı'nın meclisinde e, Türk Metna'nın hormatlı iyi yaşıtlayan adı <laughs> Halk e, 30 yıllık e, maksatnama gol çekip 30 yıllık maksatnamanı kavul edildi. Haqykatdan hormat adamlar ol 1 ýyl 2 ýyl edilen maksatnama ýönü dünýäde 30 ýyllyk öňünden görüp maksatnama edilen ýurt ýok. Bi hormat arkadaşym gök hörpaýdan çykýan öňünden görüjlük sýahat ýa-da zatyny şuningi yani, ýaly iň gederli işleri amala aşyrmak barada aýtdy. Bu bolsa hormat arkadaşym dünýä boyunça alparýan işlarning uluglugyny aýdy. Hormatly adamlar, biziň ýa-ni içki giýdiýjimiň umumy 6-dan 2 göterim bolmagy. Onuň 70 göterimden näme ýokardy? Diňe halkyň hal ýagdaýyny golandyrmagy gönükdirilen siýasat boldy. Ýyl saglygy ýurt baýlygy diýip hormatly arkadaşymyz öz kysyny, şo so, biziň saglygymyz bar ýa-da, ýurdun saglygy bar ýa-da, ulara dedi. saglygy ol başynyň täze diýip aýtdy hormatly prezidentimiz. Hakykatdan ol hormatly arkadaşymyz her bir edýany işi saglyg bağlanışlıklı Yine burada hatta her etsek, adamlar dünyada yok mu bir e, Asgıvat şehrinin bir neyse binaları kurulup bulunmağına verilmek. Etraplarda da, şehirlerde de anıklayış merkezlerin yeni emekli merkezlerinde, keserli uyumlu merkezlerinde bir vaktin özünde Türk Medya'nın hem olayatını, e, e, tiz kömek merkezlerinin asıl kullanmağı verilmeyorsa e, Hormuz'da arkadağımızın ağalım, lukman arkadağımızın adamlarımızın sağlığı var ediyen aladasının bir meşhur bir biz doğruluğunu görüyoruz. Yine şu yıl olsa halkın arkadağlı zamanı deyip ilan edildi. Hormatlı adamlar görüyoruz. Yine halk bilen arkadağın yüreğinin den halk bilen arkadağın ediyen işlerin hemmetini den derecede alıp parlayanlığını, arkadağ prezidentin dağısını bütün halkımız ceviz olup, yurdumuzu östürmek var adı ulduğun işler amal açıldı. E, şu fırsatdan peydalanıp, mekriban arkadağımızın canının sağ olmağını, ...ömrünün uzak olmağını, tutuyan tutumlu işlerin elmedan rovat olmağını,

Paýtatymyzdaky döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşgünde de hoşallyk maslahaty geçirildi. Watançylyk arka dağly zamanamyzda meýdeme de buýsun şu gowun şuwara da gymadymyny özüne jemleýän konsert bilen utgaşykly gurulany buý maslahat 11-nji fevralda Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň mejlisiniň üstünlikli geçmegine hem ýakynna hormatly prezidentimiziň dokma senat ministrleriniň dokmaçylary medeni merkeziniň binasyny gurmak hakyndaky karary kabul etmegine bagyşlandy. Sıqışlarda umum milli formun gün tertiyna giyirdilin para xatçılıq, dörücülük u ötüş yolu bilen anamlı unga varyan yordumuzi, munun velagam kimi taraplayn öztürmön ilar tutulyan vizipilarni, xalqımızın vakiylar ulan gengden ara alp maslatlaşman, dövletlükten u aqdiverlikten nishanigay, un dovamina qaul edilin çözgutlun ulsa, sholfana berkarar dövletun tezi iyamini qalqan shi, turkmasani 2022 2022 2022 2022 2022 taydan 2022 milli 2022 2022 2022 2022 ahmiyetli tarihi çözgütüge ayrı tinnik telli. Qadimi qimmatlıklarımıza ve köp hatırlık nebde surlarımıza layıklıkta halkımızın gelcekin etillerimizin avadan bağtiyar durmuşunu öpçün etmek degişli meseleleri edigderli Kimim açıq yağdaydı ara alıp maslatlaşmak asırlı dave urli. Atı vatanımız depkili ötüş yoğulü bilin anamlı öngü Bu yol cemiyyitimizin cevizlini kimim yordumuzun ehlul gomlorini toplumlu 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 tasdiqladi. Tezi tarixi yemda qarashtad watanmizda qadaniliyan ehli üstünüklör xormatli prezidentimi tarapinnan durmuşa geçirliyan öngdün uurjulkli oylunshukli içeri wa daşari siyasatın ongu niticelerdir. Meli liderimizin öngu, öngu, dini, öngu, can watanim turkmasan yan shigari xalqimizin avadanchilinin o eşiretli yaşayishin kepil hukumina chikish edib xalqimizin bedi wadilin anamli öngu gitmege tezi üstünüklörü yetmege ruhlundurge Dövlet başlarımızın rayet cimmetini kemalige термеге türkmen halkynyň asly däp-dessurlary umumy iqrar edilen demokratik ýörelgeleri pugtulandyrmaga gönükdirilen eýurt ul ýişleri eýeleşlerimizden goluny münasyp bolýa çykşy edilenleri türkmenistanyň milli kengişniň halk maslahatynyň merkeziň halkymyň agzawerligini we jogapkärçiligini ataw häwelleri mundy mukaddes wasiyetlerini we parlamenti ýene würgä dek täsirleп döwletmedin ösüşiniň täze tapryny möhüm jemgyýetçilik siýasaty çäresi bolup görkezdiler mununyň maşgady maslahatynyň dowamyny hormatly prezidentimiziň tägär лер bilen Heder ku dowurduy Ongar Arsen tehnologiýalary ýurdumyzyň we dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagy, hafsawyny dökmä finaýatyny ýokury dipenler bilen ösdürmegi netijetine dökmä önümleri öňürjülýär. türkmen dizainerlarynyň içerki baýlyklaryny isleklerni öwrenmek, u ýylatyň möhümleliýini isleklerninden oýgralmak arkaly alperen işläriniň ösünkleri beslenýär. Bu işliň halgymyzyň medeniýetini ýokurlandyrmakda ähmiýetli orny eýeleýändigini belenildi. Heder ku watandaşlarymyň Den wa rohu taidan galqinyan dourinna boogurda sunuot usatlarinin munaasib eserlari duretme uchun watanimizda ekhi meshertlari öpçün ediliya. şol sholsanna dokma poodonun dörejilik toporlari, joshkunu chikishlari bilen, berkarar dowletimizda qadiliyan üstünlikleri wasp edip, xalqimizin rohu lentlini artiriya, yerini yetiriyan eishlari mökum orini yeliyy, shun uraida yaqiyyina melelizirmizin, boogurda alini parliyan eishlan munun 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 министрлигинин докмончулор меден меркезинин бинасын курмак хакындагы карары кол чекмеги пудун иш кэрлерине шол саны оң докмончулор фольклор этнография тан топорунун агдаларын ТЗ дөржүлүк башлангычларына гувондурду. Чыгыш эдендер мелели зырмыда бу чөзүгү үчүн түй сүрөктөн хушаалык сөздөрүн баян эттилер. Шуун шейле бир толгун нур жүгүн. Шуун шейле Ediz arkadağımızın yeni bir ulu hormat koyan günü, yeni bir ulu bağıtı yetiren günü, yeni bir ulu şahatlığa vetlep arşı götüren günü. Fevral ayının 10 mirini seher bilen arkadağım ulu bir matlağa geçirdi. O matlağa dünü Адамлар uzak gün devam etti. Arkadağı biz bilen şu dağılın içinde gelecek ki Türkmenin akbalının doğunu biçti. Gelecek ki Türkmenin bağıtının düğünü tuttu. Şu tayda da yine de bize medeniyet tınvat işgârlarına bir şeyle bir ünsünle nüşürmeyen kov kov yetirdi. yetirdi. Gazma du tarmadın hormatını yetirdi. Edi dar qadağımızın sayesinde türkmen sünqodunun ne derece yetenni türkmenler değil dünya güdü bilya onu. Edi dar qadağım tidin sayağınızı sünqod En tek bizin sünqoddu edip koyacak zatlarımız katı kenar arkadağım. Ümrüňiz uzak bolsun, janyňyz tag bolsun, başyňyz dik awadan bolsun.

dünýä çykarmak ol her bir millätiň arlıgy her bir millätiň öwrüniň ýüzü şu öwrüniň folklor bolýar taryhy bolýar hormatly prezidentimiz zähmet haýyş edýär ömrüňiz uzak bolsun Çıqışlarda bellen şeýaly durnukluk, agdy roxu we ruhy bitewlik gadym döwürlerden beri türkmenler üçin güýç quwwatyny nişany bolup geldi. Şoňrada mehriban toprak gullar etmegini we halkyň awdançylygyny beýik türkmen şahirleriniň aqyllarynyň ruhy gymmatlyklarymyzy beýan edenligi bilen baglanşdyrmagy ýönelige däler. Dünýäde diňe bir ýokary ykdysady quwwaty bilen däle, ýetim ruhy gymmatlyklary bilen hem edilen biziň döwletimiz medeni alşmalar, taryhy meden mirasy yaymaq siyasatyny işçiň durmuşa geçirge döwlet başlygynyň belleşýäli halkyň ruh gymmatlygyny goraýjy we dünýäde wagt edijy ýaş dekinleri terbiýelemäň sirişde kökmünde ul orun degişlidir medeniýet halkyň aň düşünjesini zähmet işçiligini ýokurlandyrýar halky beýik işleri birleşdirýän u ruhlandyrýan kuwatly güýç bolup durýar çykyşlarda meden merkeziniň binasyny gurmak hakyna qy karara gol çeken üçin mehriban arqadamy ýene hoşallıklarını beyan ettiler. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini 10-njy saat 20 13-njy saat 20-çe boljak hawa barada türkmen sanyň homal habary bilen tanış boluň. Balqın ulayatını ötkəyib duran bu lütfü xoğa olub, ad kim yaxşıqır. Demirad kuna tərdən təylə sekundu 10-14 metr et yaşı malıqdır. Xoğa gecətini 0-5 gradus kundu 10-15 gradus maylı olur. Ahlul etni ötkab turan <imitation> bulusu xowa ömür bolmaq mümkün. Bu nogordan teylese 914 9-14 metr etni şimal usur xowa gejetni 2 gradus soyuqdan 3 gradus çeni mayl, gündüzni 10-15 gradus mayl bolar. Mar ulaytyny ötkäp turan bulutly howa bolup, demirada kuny ordan teylese kunty 8-13 metr etdi şimal usur. Howa gejetine 2 gradus soyuqdan 3 gradus çeni mayl, gündüzni 8-13 gradus

Gışpasını günün devamını xuvanın derecesinin ütkayab duruyanını nazar alıp paslın ayrı tiyinliklarına layıqlıqda giyinmegi. Şelide kiyadir kuatı xuvada tuzun bölücüklerinin qadidin iki u türüm artmagi o xuvanın akımının ütkü mögülün bağlaşıqlı xuva şerlerinin adamın bedini getirip bilecek onu isu tesirlerinin onu almaq bilen ağız burun örtüklerini olun 2 metri ari berja etmek, elleri arasa saklamak ýerler bolýar. Mehriban ýeşler, bulary berip berjan seni de ýelini islenip paslyna saglanyp gowrap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunu bilen watan habarlar gepleşmä jemlet. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanym Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşleri beslenýä. Ähli ösüşliň özünini bolsa halkyň bekwidi bar. ýurdymyzy döwlet adam Hoş wagtyňyz.